Hemmäňize salam oglanlar, gyzlar, gowumy ýagdaýlaryňyz? Armaňda işler bilen. Size bir zat aýdasym gelýär-de, bar-a, şu Maryda ikinji gepleşigi Azat Orazow bilen çekmelidik. Ýöne Maryň içinde Azat Orazowy tapmak okeanyň içinde brilliant gözlän ýaly-da, realny tapmak kyn. Bar-a, postoýan telefon zat öçüripli. Ýöne biziň hem fişkamyz bar. Kojurymyz bar. Iň gowy görýän dosty Azat Orazyň Ýaran aga bar. Häzir Ýaran agaň kömegi bilen tapýas Azat Orazy. Poliboma meň barlygymy bilenok. I edil bir güni bolmasa-da Azat Orazyň ýarym gününi düşürýäs enşalla. Hany, janyňyz sag bolsun. Sagat bar-a, onda çykanymyz-a. Wagtam sagat ikiň ýary. Bratok, işdäňem açyk bolsun bir. Tapýasmy şu gün toşny Azat Orazy? Nesip bolsa. Garantiýamy? Göni bir iki sagat gaýrat et tapýas. Inşallah bolýa. Pakarça bolsa Maryda Böwenjik kafeýe geldik. Palow bar-a prosto bomba. Rahatjan eliňe we kisäňe saglyk dost. Allajan näme? Zakazlar kän bolsun. Toýlar, boýlar bärdene doglan günler edilýär ekeni. Şolam işiň üstünlik dost. Çogdan bratok, moşnymy? Işdäň açyk bolsun. Eline saglyk. Powruň. Powruň. Äý, powur tanamzok-da şoň üçin nime Rahatjan aýdaýar seret. Bärde näme diýdiň aýdaý şuň ady? Daşynyň hamyry ýatdan çykypdyr mangal somsa. Mangal somsa, ha munam barlap görýäs. Daşynyň hamyry ýatdan çykypdyr brat. Bratok, olam däl bulam däl Azat Oraz tapmaly çaldyra. Şu Azat Oraz gözläp gözläp bara tapamzok. Sagat bara 5 bolup gitdi. Bratok, näme etýäs şu taýda edýämi? Şu taýda iýip içýänimiz bar dostum. Boldy. Safi restoran. Owadan eken öyle bäreme, tüweleme. Bäreme ýok. Näme diýdiň ady? Safi Safi restoran. Safi restoran. Ýeý, Azat Orazow. Tanalmak Alladan dämeň. Essalamu aleýkum. Gowy mama otmaýadylar. Eý, ýaman gynaýam tapmak dyn bara. Hälem ýaran bratok bar eken bärde bara. Oňat mama army işler bilen. Tüweleme. Gowy jigçi otyňyzmy? Tüweleme. Menem abi mara kontent çekmäne geldim. Bagşylar bilen bir gün diýip bara gözläp gözläp bara hiç tapamyz. O wada duradyň şuň gününi çekjekdik bile. Näme planlar am? Çykat. Toýa gideliň. Tüweleme bu gün toý bar ha? Toý bar ne diýip boldy. Boldy am bolanda Azat Orazowyň toý sowuşyny görkezýäs bu gün ha. Daş da brata. Janyň sag bolsun. Hökman bir günde bir günde uçuryp ýetişmedik Azat Orazowyň gününiň ýöne ýarym gününi gaçap uçuraly onda. Daş da. Eýam diýin bara. Okeanda brilliant gözlän ýaly sen tapynjaň bara. Hälem şu dostuň bar ýarana bolmasa bara. Bärini tap boljak ýaly eken seni. Boldy onda nesip edenden toýa. Nesip bolsun. Gidelim. Doganlar Azat Orazow bilen moşny toýa sowduk. Bir şu wagt bara bir zat aýdaryn ynanmaýaňyz. Azat Orazow hemmäňiz konkret reper diýip tanýaňyz bilýäňizmi? Toýdan soň iň keýp alyp bara diňleýän zady halk aýdymy ekende biz häzir Rahatjan bilen halk aýdym diňlemäge geldik. Häzir Azat Orazow bilen halk aýdym diňleýäs. Gitdik onda brat. Azat kaka. Essalamualeýkum. Hey gyzlaň şasy, men seň ysyna aşyk. Azat Oraz hemme reper zat diýip tanaýar. Toýdan soň Azat Oraz halk aýdym diňleýär diýip hiç kim ynanmaýar şu toýda. Hökman häzir oglanlar ýetip Halk aýdymdan keýp alýar eken Azat Halk aýdymlar. Häzir moşny halk aýdymlar diňleýär. Nesip bolsa bir Rahym aga-da şu wagtjyk toý sowup geldi. Rahym aga bilen hem häzir konkretny halk aýdymlar diňläris. Özem bir sany aýdym aýdyp berjek ýaly goýýas inşallah. Nesip bolsa, nesip bolsa. Essalamualeýkum. Azat kaka, salowmaleýkim. Towşdurdyňmy sagama? Ne bu gün bizde myhmançylykda oglanlar. Tüweleme. Ine toý sowup geldi. Hajy Rahymjanam bar indi nesip edenden bir türkmeniň bir halk aýdymlary. Öwezjan Öwezjana bir haýyş etsek bir gowy aýdymlar bilen dynç alyň, çaý içeliň. Gowy watanymyzda, owadan ýurdumyzda, parahat ýurdumyzda şular ýaly mümkinçiligimiz bar Hajy aga bilen bilelikde bir gök çaý içip, bir halk aýdym, türkmen halk aýdym. Diňe raýat diňläp görmeli däldi ýa. Garaz gara Maryda öýlerde halk aýdym aýtýanlaryň içinde karoly Öwezjan karoly. Sag bol Ramjan. Sen ýokkaň men bardym. Häzir şu şaşlygam iýýäs-de Öwezjanyň halk aýdymlaryny diňleýäris. Sag bol Ramjan. Işdäňiz açyk bolsun onda. Gardaşlar, bärden Täç Mahal gardaşym Rahat Çaryýew. Mediýetimi. Daway işdäňiz açyk bolsun onda. Lebapdan gelen oglanlar bar indi. Daşary ýurtdan gelen oglanlara sag bolsun bizi hormatlap geldiler. Allajan Kemaljan Razyk janyň sag bolsun alyp barýan işleriňizde ullakan üstünlikler arzuw edýän. Sag boluň size sag boluň. Hajy aga hormatlap geldi. Hajy aga ýa ýa-da bir özüň üçin aýdym aýtmak gerek. Bagşy adam Özi üçinem käýarym hiňlenesi gelýär. Hakyky. Öz dostlary bilen, öz ýakynlary bilen. Hawa, diňe toý däl-de, hawa. Onuň Öwezjan aýdy, Rahymjan bilen bilelikde geliň şu gün myhman hem geldi, özümiz üçinem bir owadan bir oturyp, bir gowy ýurdumyzda, hawa, göwün açalyň, söhbetdeş bolalyň, çaýlaşalyň diýip, tüweleme köpräk gelip duruň siz. Ine şu taýda Rahat Çaryýew diýip bir Gowy alyp baryjymyz bar jany sag bolsun Allajan işinde üstünlik arzuw edýän. Bir owadan dostlar hakynda owadan ýurdumyz hakynda watanymyz hakynda bir gowy goşgular myhmanlar hakynda bir gaýrat et dostlar. Janyň sag bolsun. Bulam toýdan ýadaw gelenle sen ona ýene mikrofon diläp dur. Altyn işek köýnek, ýa-da ýaşyl köýçe, Ýa öwrülýär gün, ýa-da şäher bolsa. Ha, geç bana gol. Gün bilen suw salamlaşýar, Müşkünde köle baba. Gün bilen suw salamlaşýar, Müşkünde köle baba. Müşkünary gülaby sen, Altyn bile sen, Aýrylyp Her saba sen Otuz-kyrk ýyl baba Haýyrly jany Her saba sen jan Otuz-kyrk ýyl baba Kemaljan janyň sag bolsun brat. Jeýtun Rozy. Hamza ýaňky aýdymyň halk aýdym görnüşini aýdyp berenok. Men aýdym aýdýan how sen üçin aýdýan Sen göremde ballym özüm ýitirýän Sen ýokkaň men barym men azat däl men bary Sen ýokkaň altyn diş köýnek köýnek Suw sep ballym sepişdir suw Sepäýdä läläm ýene sepäý suw Myşşyk et läläm sepişdir suw Ýene sep läläm suw sep ballym Hawa. Senem oglunym Waý menem oňarlarym boldy döwranlar Golum ýaksyn saçym ýarmay Turbaý döwrüne zawan Aý golum ýazmaşyma ýorgan Turbaý döwran zawan Gaý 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 Bar gaý dogan zawan Turbaý dogan eý zawan Bar gaý dogan zawan Onda bize gözi ýollaman bar. Gözüň ýaşka bir seni saýladym. Hajy Mämmedow. Keşbine gitaram süýjedi. Ağlattım aynı gije sadece. Elmedama sadece. Elmedama söý meni elmedama. Ah. Ýigrimmäşiň däjesi men Ýigrimmäşiň däjesi men Ara berjek bolma kaka Iliň çaga ýazasy men Ýonaş goýjak bolma kaka Anajan Sylap çaran köp sag bol agam Janyň sag bolsun Biziň kiçijikliginden diňläp ýören dostumyz Anajan Seň aýdymlaryňy diňläp oturdyk. Ýaşyň altmyşdan aşsa-da, ýigitlik aryň aşsa-da, Huşuň başyňdan uçsa-da, küýkürip egilme kaka. Huşuň başyňdan uçsa-da, küýkürip egilme kaka. Ogul şat bolup gezenim, Göwni gamgyn pes bolmasyn, Toý beýik bolan beýleriň, Obasynda ýat bolmasyn. Ýagşynyň köpdür gardaşy, Aman bolsun begli başy, Ýeke ýigit ýan ýoldaşy, Zanny ýaman diýip bolmasyn. Ýagşynyň köpdür gardaşy, Aman bolsun begli daşy, Ýeke ýigit ýan ýoldaşy, Zanny ýaman diýip bolmasyn. Ýer diýýänçä. Şöhrat Maşarypowyň bir gysgajyk ýekeje goşgusyny aýdyp bereýin. Öýkelemek kada öwrülip barýa, Öýkelemek moda öwrülip barýa. Öýkedäm ýürekler gatadan, Perzent öýkeleýä ene-atadan. Sylagy sarpany har etdi öýke. Dogany dogana zar etdi öýke. Öýke daşlaşdyrdy ýary ýaryndan, Öýke üstün çykdy ýürek zaryndan. Dost dostdan öýkelär, goňşudan goňşy. Geň olaryň birek-bireksiz oňşy. Öýke üç gün kalby ýakmaklykdandyr. Üç günden uzasa akmaklykdandyr diýýär Şöhrat şaýy. Galamyň ýiti bolsun agam. Saňa salam bolsun Şöhrat Maşarypow. Tama bagşylar Media Tama üstünlik arzuw edýän hemmäňize doganlar. Dogry iş alyp barýaňyz. Bir posa berlen bir dünýä geldim Sowat gitdim şire Anlara Bir posa berlen bir dünýä geldim Sowat berlen şire Ýüregim.